Onçulenji jelese Dersi Ahkam Ramazandan Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz şuňa baragly. Bir wagtla bolýa agzyň açylýa Araz aýda. Agzyň açylanda bir ýagdaýlar boldy, keffaret wajyp bolýa diýdik. Bir ýagdaýlar bolýa, tarap agzyny açýa, 61 gün arada tutmaly. Soň awal derse geçdi. Indi bir ýagdaýlaryň üstünde gürrüň edip gelýär, kesen agzyň arada araz aýda agzyň açýaň. Benaber her bir muşkeli. Bu tada näme bolýar? Fakat kaza wajyp. Bir gün arada tutmaly. Ez jümle näme boldy? Öten agşam biraz ýatrak aýtdym. Iza adkhala duhanan fi halqihi bi sun'ihi. Öz agzyna tüsse salsa diýýär. Bir adam sigar çekse, gelýan çekse, haýsy bir tüssäni özi hakgaýt alyp agzyna çekse, senem ana tamdyryň agzynda durýaň şeýle, edakanym näme edýärdiň? Tüssäni özüň bilgeşýän ýuwutýardyň. Ýa maşyn motoryň turbasynyň öňünde mesirgäp bir zat edip bar şoň agzyndaky tüssäni özüň keýfine ýuwutýarsyň. Şo suratynda seň aradaň pozulýar, kaza almaly bolýar. Indi diýipdir, bilgeşýän etseň, bir sigar çekip gelýär, üfläp goýberýär, seň-de agzyňa gelýär. Tamdyr häk etýärsiň, ýa gapçanyň başlyk, ýaňky gaza pişirende bir agyň tüsseläpdir, häk edip ys beripdir. Şoňa meňzeş haýsy bir tüssäni öz ygtyýaryň bolman agyz-burnuňa gelse, onda näme? Irat ýok diýip aýtjak bolýar. Onkilenji murat, Iza bakiýa beýne esnanihi şeý'un minet-taam. Bir wagt bolýar, sen agzyňy bekläpdirsiň, dişiň oýugy barmyşdyk. Dişiň oýlugynda awunjak-döwünjek zat galypdyr. Şu awunjak-döwünjek galan zat eger nogt endazasy bolupdy sen ýuwdan bolsaň, sen onda agzyň açylypdyr. Oňam näme etýär? Soňra bunu kaza almaly. Ýok. Nogt endazadan az bolupdy walahym. Bilseňkä çykarmaly kim ony? Bilýäňmi? Bilseňkä çykarmaly. Emma nogtdan azaňrak bar ahim bir bilmän ýuwdup goýberipdirsiň. Şo suratda näme etýär? Seň agzyň açylmaýar ýagny şo suratynda. Hop, iza akala amadan ba'da ma akala nasiyan diýipdir. Bir wagt bolýar sen agzyň arada aradaň içinde awaýyl bikän ýadyňa düşenak, ýadyňdan çykyp haý baryp bar ahim ota sala diýip oturanmyşdyň. Ýarty garyn bolupdyrsyň, birden-de ýadyňa düşüpdir. Hä, men iýmeli-dä, agzymdaky gidip dökýärsiň, agzyňy çaýkaýarsyň, iýmeli-dä men diýip. Oturyp oýlanypdyr, soňra men iýjegim-ä iýdim men diýipdir. Aý, indi-de agzym açylandyr, ýene yzyna iýse, ştada ýene kaza wajyp bolýar. Ýogsam sen ýadyňdan çykaryp iýseň, saňa iýipdirsiň-dä, Hudaý Tagalaň mimany-da sen. Muşkili ýok kim oň. Bu näme edipdir, ýalňyşypdyr. Agzy ýadyndan çykaryp iýipdir ki, soňram aý agzym açylan bolmaly, nä iýjegim-ä iýdim men, garnym-da ýarty boldy diýip, ýamaşan ýer bilgeşläp oturyp iýse, ştada agzy açylýar, o näme edýär, şoň ýerine bir gün kaza etmeli bolýar. Oşa suratynda Iza asbaha musafiran diýipdir. Fenewal ikame summa akele. Bir adam musafir bolup gelýär. Sen hamana Maşatdan gelýäň. Hom musafiratda sen agzyňy arada tutsaň-a sogap. Tutmasaň-da sen günäkärçilik ýok. Sen Teherandan gelýäň, Maşatdan gelýäň. Ýoldan gelýäň, daň atypdyr nirde? Daň atypdyr hamana Saryda. O mende bu musafir gelýän-de sen, sen öýe-de geleňok musafir sen. Geleňde näme etýärsiň, osam sen ştada öýe gelýärsiň, mukym bolýaň-da. O aňyrdan gelşiňe agzyň açyk. Şeýle dälmi? Onuň şu suratynda sen malahym gelip-de, hop sen musafir bolup gelip durun, öýüňe gelip dursuň, agzyň açyk. Osam sen zat diýen zadyň ýok. Eý men hop indi gelip mukym bolduň-da, soňram gelip iýse, ştada näme bolýar? Fa birçe gün kaza etmeli. Ýok, gelip-de agyz zat iýen zady ýok, niýet eti näme? Niýet edamaly. Onuň bir muşkili ýok. Ýa amyýanarak aýdaýyn. Sen barýarsyň Teherandan niräk? Bender Abbasa. Bender Abbasa indi göwnüňe bolup gaýtjak. Sen musafir indi. Mundan gitýäň Teherana, Teherandan barýaň Bender Abbasa, Bender Abbasa baranda ýük degmeýär. Aga bir aý galmaly diýipdirler. Şeýle dälmi? Onam şo suratynda sen barýarsyň şo dak barahym musafir bolup barypsyň-da, daňdan atypdyr, sen şo dak baryp musafir baryp käkedeňde, öýleden öňünçäk aga diýipdirler, bir aý sen şo galmaly. Mukym niýet etýäň-dä sen, mukym bolduň indi, men musafir däl bu gün, indi men näme edeýin? Niýet etse edamaly. Ýok men musafir bu gün, agzymdaky arada däl diýse, iýsek bolsa iýamaly, Ýöne soňra näme etmeli bolýar? Bir gün kaza etmeli bolýar. We şonuň tersi-de bolýar. Iza safara ba'dama asbaha muqiman fa akala O-da şo suratda sen hamana ertir öten agşam barahym hamana şu gije da men ertir Maşada gitjek diýip otyrdyň. Maşada gitjek diýip otyrdyň. Onda Maşada ugrama bolýarsyň. Indi ertir sen agzyň arada tutmap tutmapdyrsyň da sen men musafir diýip. Ondan birden näme etýärsiň soňram Musafyrat gürrüň döwülýär. Sen bir galmaly bolýarsyň. Hop, agzymdaky açylypdyr. Oňa sen şu dogrusynda zat diýen zadyň ýok. Niýet etmejek zat diýseň, ýene näme bolýar şada bir gün kaza etmeli bolýar şu suratynda. Hop. Indi on ýedilenji muret, bu-da bir sadaň biri. Iza emseke anil akli we şurb tulen nahar. Bir adamma ertden agşama aç gezýär arazaýy. Araza tutjak-da diýenak, açjak-da diýenak. Ýöne gezip ýe. Niýet etmäpdir-de, şo sen araza niýet etmeli-dä bilýäň, niýet etmäpdir. Niýetsiz araza bolýarmy? Araza bolmaýar. Ertden agşama aç gezipdir, niýet etmäpdir. Näme etmeli adam? Kefaret bermem ýok. Bir gün soram kaza almaly bolýar. Şu suratynda. On sekizinjisi umuman pişge tegele amaly iza aktara duhnan aw ma'an fi udnihi. Gulagyna gatra damdyrsa, suw bolsun ýa ýag bolsun, hawa dawa der. Gulagyňa sen gatra damdyrsaň näme etýär? Agzyňy açýar. Ehýanan sen suwa çyp durkaň, sen bana şu wagt hawa gyzgyn-da. Hawa gyzgyn diýip buz ýaljak suwuň aşagyna girip otursaň, şunda bir günäkärçilik ýok. Ejaza bar. Emma suwa çyp durkaň birden gulagyňa suw girasa, bilmän giripdir-de, bilýäňmi? Munda agzyň açylmaýar. Emma özüň oturyp gulagyňa dawa-derman damdyrsaň, şonda näme etýär? Agzyň açylýar, soňra näme bolýar? Bir gün kaza etmeli bolýar. O şo suratynda burnuňa-da dawa-derman çalsaň, içine-de, ýagny, bärde keremjik çalýaň, oň irady ýok. Ýüz-gözüňe kerem çalýaň, eliň, aýagyň ýaryna kerem çalýaň. Şoňa meňzeş bar ahym bi başga bir zenana öz adamsyna odalanjak diýip rojelep aňry-bärde çalsa bu zatlar agzy açmaýar ýöne. Şo suratda. Emma ýaňky burnuňa sen ýaňky gatra bar damdyrsaň dogruja aňyrda agzyňa girýär da. Şo suratynda agzyň açdy diýe şoňa habardar bolmaly. Ýigrilenjisi diýipdir bir wagtda bir adamyň garnynda ýa maňzynda Bir deşigi bar, hulasa bir garny ýarylypdyr, dawa-derman istifade edip garnyna girse, agzy açylýar, jarrahy bolupdyr-da hamana, bilýäňmi? Dawa-derman goýupdyrlar, agyry gidipdir. Şo suratynda-da soňam kaza etmeli bolýar. We şo suratynda-da bir adam indi agzy araza. Hamana zenana aýbaş görüpdir sagat dokuzda, onda. Agzy açyldy-da indi. Indi şondan soňram agzy açyldy. Iýjek bolsa ejazasy bar. Elbetde, iýmäni saklansa, arazaň hormatyna, o näme? Ol bir mustahap amal, oň sogaby boljak ýaly. Hop. Mä ýukrahu lis-saim, nägadar zatlar başda-da araza tutýan adamlara günäkärçilik. Agzyny açanak, ýöne dogry däl ýöne. O näme? Mezgu şeý, bir zady çeýnäp ýer, takyş çeýneýär. He, takyş çeýneýär. Aňyrsynda ýuwdan-da ýok aman. Ýa başga bir zat çeýneýär. Şo suratynda bar ahym, sorup bar ahym, hemin töli aňry ýuwdanak, bir zat çeýnemeklik agzyňy açanak, emma dogry hem däl günäkärçilik. Bir adam bar agzy höwür suwlum içdik. Doly öz agzyndaky tüýkürigi üýşürip-üýşürip ýuwutýar. Üýşürip-üýşürip ýuwutýar bilýäňmi? Ol Teosmen şada bir dogry iş däl-de şo bir kerahiýeti bar şuň günäkärçilik şo. Etmeli. Ýöne hol gelip ýaňy tüýkürini ýuwutýaň, munda bir irat ýok. Ýöne bu näme etýär? Zol agzyndakyny üýşürip ýuwutýar, bilýäňmi? Ha, bir bikaryň biri şeýtse, şoňa aýtmaly, gardaş sen şeýtýän işiň dogry däl. Şu günäkärçilik diýmeli. Ondan soňram näme? Kullu ma yekunu sebeben li du'fihi. Haýsy bir zat eken zeýif etýän bolsa, şo-da günäkärçilik. Bir zat bar, sen şony edeňde sen zeýif bolýaň agzalaçylykda. Etmeli-dä şony. Hamana näme hejamat etdirmeli. Gan aldyrsaň, eger sen zeýif boljak bolsaň, gözüň garaňkyjak bolsa, hejamat etdirmek hakyň ýok. Ýok, daýawmy sen, muşkil ýok. Fest diýýär, damar barahym çirtýärler. Şoňa meňzeş, haýsy bir işi ki seň aradaňa zerer berjek, tamam sen namazyňy dogry ýarajak ýa, aradaňa dogry ýaramandyň, Kuran okymany ýaramandyň, adamyň hytmatyny ýaramandyň, şeýle dälmi? Haýsy bir zat ki saňa zerer berjek bolsa, şo zatlary etmelilerden ki näme diýip, şony sen aradaňa zerer berýär. Ma la yukrahu lis-saim. Erte agşam inşallah Allah nesip etse, şuň üstüne gürrüň ederis ki nämäň günäkärçiligi ýok. Nagadar zatlar bar, zahyren irady bar ýalak. Inşallah erte agşam Allah towfyk berse şoň hakynda gürrüň ederis. Wessalamu aleýkum.